Rus prezidenti Vladimir Putin, Rusiya opozisiyon siyasatçı Boris Nemtsov'un öldürülmegi ýaly maskaraçylykdan we tragediýalardan özüni halat etmelidir diýdi. Bu barada kardeşim Gödülüň taýýarlan giňişlik maglumatyny bilelikde dinläliň. Prezident Vladimir Putin, ortaýatyň opozisiýon lider Boris Nemtsowyň öldürilmegi ýaly maskaraçylykdan hem betbagtçylykdan saplanmalydygyny we polisiýanyň syýasy jinaýatçylyklaryň üstüne açmalydygyny aýtdy. İçeri işler ministrliginiň baş ýolbaşçylarynyň öňünde 4 martdan çykyşynda Putin, hökümetiň 7 tanqidçisi Boris Nemtsowyň 27 fevralda Kremliň golaýynda atylyp öldürilmegi ýaly wakanyň ortaýatyň awryna zeper ýetirýänligine göz ýetiren ýaly bolup göründi. Самое серьезное внимание следует уделить резонансным преступлениям. Täsir dörediji şol sanda siýasat bilen gatyşykly jinaýatçylyklara has uly üns berilmeli. Ortaýaty biziň hemmämiziň ýaňy ýakynda başymyzdan geçirişimiz we görüşimiz ýaly maskaraçylykdan hem tragediýadan deýindirmeli. Men Boris Nemtsowyň hut paýtagtyň merkezinde gödek öldürilmegini göz öňünde tutup aýdýaryn diýip Putin ortaýat telewizionyasynda görkezilen çykyşynda aýtdy. Дерзкое убийство Бориса Немцова прямо в центре столицы. Putinin bu çykyşy Nemtsowyň öldürilmegi bilen bagly wakanyň ähmiýetine ünsi çekmek maksatly edildi. Nemtsowyň öldürilmegi köp ortaýatlylere erbet täsir ýetirdi we opozisiýon siýasatçyny öldürmek günäsini takyk birine ýönkemezden ýigrenç duýgusyny tutaşdyrmakda Putin aýyplap edilýän çykyşlary güýçlendirdi. Putin Nemtsowyň öldürilmegine Kremliň garşydaşlarynyň we ortaýat jemgyýetçiliginde ýigrenç töredmek maksadyna eýerýän ekstremistleriň günäkärdigini aýtdy. Putin ekstremistleriň hereketleri barha ýitileşýär we biz bikanun köçü protestlerinden başlap sosial mediada propagandany hem ýigrençi ýaýratmak ýaly renkli diýilýän tehnologiýalardan ibarat synançyklar bilen ýüzbe-ýüz bolýarys diýip bellädi. Kremliň tanqidçilary ortaýatyň häkimetleriniň hökümete garşy protestleri ekstremistler bilen utgaşdyrýanlygyny we şeýlelikde kanuny syýasy hereketleriň gozgalançy hereketleri bilen arasyndaky ara tapawdy ýok etmäge synanşýandygyny aýdýarlar. Putiniň bu çykyşy ortaýatyň federal howpsuzlyk gullugynyň ýolbaşçysy Aleksandr Bortnikowyň Nemtsowyň öldürilmegine jogapkärleriň bardygy we derňewçileriň jinaýatyň üstüne açmagy ýakyndygy barada habar bermeginiň ýa edildi. Reformaçy siýasatçy 1990-njy ýyllarda prezident Boris Yeltsin döwründe premier ministriň orunbasary wezipesini ýerine ýetiren we ýa prezident Vladimir Putini açyk tanqid eden siýasy garşydaşlarynyň biri bolan Boris Nemtsov, Ukrainaly Zenan ýoldaşy bilen bilelikde Moskwanyň Gyzyl meýdançasynyň gapdalynda köprüden geçip barýarka atylyp öldürildi. Kardeşim Gödülüň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saytymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azadhabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azadhabar.com internet saytymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Habarlar günnelik programmamyzy Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň Türkiýe'ye diýen resmi saparynyň dowamında türk resmiler bilen türkmen gazyny Türkiýanyň üstünden Ýewropa aktyrmak mümkinçilikleri barada maslahat edenligi habar berilýär. Hadaryň we Türkmenistanyň gazyny Ýewropa aktyrmak barada 20 ýyldan bäri tagalla edilýär, emma bu proýekt dürli sebäplere görä henüde çenli amala aşman gelýär. Türkmen we türk resmileriniň arasynda gurrun edilen meseleler barada kardeşim Ýowşan Anurwanyň taýýarlan maglumatyny dinlädiň. Ankara'da Türkmen gazyny Türkiýanyň üstünden Ýewropanyň bazarlaryna aktyrmak meselesi maslahat edildi. Bu arada Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoganyň Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow bilen Sişenwegini geçiren birlikdäki medeniýet konferensiýasynda aýdylanlygyny türk mediýasy habar berdi. Türkmenistan Merkezi Aziýany Hazar deňiziniň üstünden halkara bazarlary bilen baglanyşdyrmak üçin möhüm ýerde ýerleşýär diýip Erdoganyň sözünden sitata getirilýär. Habar berilişine görä Erdogan Türkmenistan bilen ilkinji nowatda energiýa we transport ugruna hyzmatdaşlygyň iki taraplaryň gatnaşyklara strategiýa taýdan ähmiýet goşýanlygyny belläpdir. Ankara'da gepleşikleriň dowamynda tebii gazyň aktarylmagy meselesinde Türkiýanyň we Türkmenistanyň garaýşlarynyň meňzeşdigi bellenildi.
Erdoğan bu meselede regionun beýleki ýurtlary esasan Azerbaýjan bilen ýakyn hyzmatdaşlygyň amala asyrylýanlygyny belläp, Türkiýanyň, Türkmenistanyň we Azerbaýjanyň arasynda üç taraplaýyn mehanizmyň geçen ýylda işläp başlandygyny aýtdy. Biz muny liderler derejesinde gozgamak we mehanizm boýunça ilkinji duşugy şu ýyl Türkmenistana geçirmek kararyna geldik diýip Erdoğan belledi. Türk neşirler häzirki wagtda Türkiýanyň Türkmenistanyň tebii gazyny Iranyň gaýtadan eksport etmeginiň netijesinde alýanlygyny we Türkmen gazyny Türkiýanyň üstünden Ýewropa aktyrmak üçin bir potensial ýoluň Azerbaýjanyň üstünden beýlekiniň Türkiýanyň üstünden geçýändigini habar berýärler. Azerbaýjanyň gazyny Gürjistanyň, Türkiýanyň we Gresiýanyň üstünden Ýewropanyň bazarlaryna aktyrmak boýunça proýektiň bir bölegi bolan Trans-Anadolu tebii gaz geçirjisiniň 2019-njy ýylda gurulyp gutarylmagyna garaşylýar. Geçen ýylyň noýabr aýynda Türkmenistan we Türkiýe arasynda bu gaz geçirji arkaly Türkmen gazyny hem aktyrmak barada çäkli alalaşyga gelindi. Şonda iki ýurdun prezidentleriniň gatnaşmagynda Türkmen Gaz döwlet kompaniýasynyň we Türkiýanyň Atagaz hususy şirketiniň arasynda Türk tarapynyň Türkmen gazyny tanap gaz geçirjisi arkaly alyp satmak barada alalaşyga gol çekilendigini Zaman neşri habar berdi. Emma şol alalaşygyň jikmejik taraplarynyň üstüniň açylmagyny belledi. Habar verilişine göre Türkiýanyň prezidenti Erdoğan Aşgabaty'den şol saparyna Ýewropanyň energiýa howpsuzlygynyň Türkiýe üçin möhümdigini belläpdi. Türkmenistanyň prezidentiniň Türkiýeden häzirki saparynyň dowamyna Türk şirketleriniň Türkmenistan bilen gurulşy uğruna hyzmatdaşlygy meselesi hem gozgorly. Türkmenistanyň we Türkiýanyň prezidentleriniň Ankarada geçiren birlikdäki medeniýet konferensiýasynda Recep Tayyip Erdoğan Türkmenistanyň Türk kontraktçylar üçin Merkez Asyada iň gowy ýurtdygyny aýtdy. Erdoğanyň sözlerine görä, iki ýurdun arasyndaky söwda dolanşy bolsa 2014-nji ýylda 6 milliard dollardan geçipdir. Habar verilişine görä Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow geçen ýylda söwdamyzyň derejesi 26% ýokarlanyny diýip aýdypdyr. Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň ilkinji ýyllaryndan başlap ýurtda amala asyrlayan ýer guruluş proýektlerine Türk kompaniýalary giň derejede gatnaşýar. Soňky ýyllarda olaryň onlarca Türkmenistanyň şikaýet edip halkara suwutlaryna ýüz tutdy. Olardan biri Türkiýanyň Sehil kompaniýasy 13 fevralda investisiýa dawalaryny çöýen halkara merkeziň tribunal tarapyndan öz şikaýetini hakly diýip elan edildi. Kardeşim Ýoşana Norwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň Türkiýeге diýen saparynyň dowamynda gürrüň edilen meseleler barada has jikmejik maglumat almak üçin Azatlyk radiosu Ankarada ýerleşen Gazi Uniwersitetiniň halkara gatnaşyklary bölüminiň professory Mehmet Seyfetdin Öroğlu bilen söhbetdeş boldy. Türk medeniýetinde çap edilen maglumatlardan çen tutulsa Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedowyň Türkiýeге diýen saparynyň dowamynda esasan energiýa hyzmatdaşlygy barada gürrüň edilipdir. Siziň şol gepleşikleriň mazmuny hakda nähil maglumatyňyz bar? Yani basına yansıttığı kadarıyla ve sürecin gelişimini takip edebildiğimiz kadarıyla Türkiye bilen Türkmenistanyň özara gatnaşygy energiýa puwdagyny esaslanýar. Henize çeli bu meselede iş ýüzünde öňe hiç ele ädim edilmese-de Transhazar proýekti esasy tema bolup durýar. Emma Türkiye bilen Türkmenistanyň özara gatnaşygyny diňe energiýa puwdagy bilen çäklendirmek mümkin däl. Türkiye Türkmenistana dürli ugurlardan ýardam edýär. Ankaranyň Türkmenistanyň gaýtadan gurulşy boýunça aladalary gürrüň etmäge münasip işleriň biri. Şol wagtyň özünde de Birleşen Ştatlaryň harby kontingentiniň esasy böleniň Awganistany terk etmegi bilen Türkmenistana bu urda abanaýmagy mümkin howpyň öňüni almakda Türkiýanyň oýnap biljek roli bilen bagly meseleniň de bu iki ýurdun ara gatnaşygynda gün tertibine girmegi mümkin. Ýene bir tema hem Türkiýe bilen Türkmenistanyň arasynda transport gatnawy meselesinde soňky döwürlerde İran geçelgesinde ýüze çykan käbir problemler bilen bagly. Bu problema boýunça Türkiýanyň we Azerbaýjanyň ýolbaşçylary duşup Hazaryň üstü bilen täze gatnaw ýoluny gurmak hakda käbir teklipleri orta atdylar. Bu gepleşiklerden soň İran hem gürrüň edilýän şol problemalar barada käbir oňaýly ädimler etdi. Noktalarında önemli birer ülke olduklarını bu son gelişmelerle birlikte ortaya koymuş vaziyetteler. Siz esasen 3 tema ünsü çekdiňiz. Energiýa hyzmatdaşlygy, Türkmenowan serhedinde ýüze çykan täze howplar barada Türkiýanyň Türkmenistana edip biljek kömegi hemde transport uğru boýunça hyzmatdaşlyk. Energiýadan başlasak, bu tema täzelik däl. Emma iki ýurdun arasynda gaz meselesinde gürrüň köpde ýöne edilen anyk ädim ýok. Munyň sebäbi näme?
Çünkü burada iki oyuncu sadece Türkiye ve Türkmenistan değil, bölgesel ve küresel. Enerjiya meselesi diňe Türkiye bilen Türkmenistana degişli bolan tema däl. Ençeme beýleki aktörleriň hem rolu bar. Şeýlelikde regionda dowam edýän käbir beýleki ýalaşmazlyklar hem transhazar ýaly proýektlere oňaýsyz täsirini ýetirýär. Takyk bir misal getireýin. Türkmenbaşynyň döwründe Türkmen gazynyň Iranyň üstü bilen Türkiýe we Ýewropa agdyrylmagy gözüňde tutulýardy. Emma Birleşen Ştatlaryň Iranyň garşysyna girden sanksiýalary netijesinde bu proýekt başa barmady. Transhazar barada gürüň edilende bu urda Hazar deňiziniň statusy bilen bagly soraglar sebäpli dürli kynçylyklar saklanyp galýar. Azerbaýjan bilen Iranyň arasynda 2001-nji ýylda ýüze çykan dartgynlyk galy berse-de, hatda Türkmenistan bilen Azerbaýjanyň arasynda dowam eden düşünşmezlikler ýaly faktorlar hem bar. Munyň ýaly ýagdaýlar dowam eden halatynda Türkiýe bilen Türkmenistanyň energiýa babatynda gürrüňli edýän proýektlerine girişmegi mümkin däl. Esasen Hazaryň statusy barada İran bilen ortaýetiň eýelen pozisiýasy bu proýektlere hasem erbet täsirini ýetirýär. Ama şu anki mevcut krizler, çatışma ortamları devam ettiği sürece ben bu tür projelerin Türkmenowan serhedine emeleýän ýagdaý bilen bagly mesele ünsü çekdiňiz. Türkiýe bu urda Türkmenistana näme kömek edipler? Yani Türkiye'nin buradaki öncelikli düşüncesi, yaklaşımı başta Afganistan olmak üzere bölge ülkelerinin Türkiýanyň esasy maksady regiondaky ýurtlaryň durnuklylygydyr. Emma Birleşen Ştatlaryň eskerleriniň esasy bölüniň Awganistany terk etmegi şeýle-de Islam döwleti ýaly söwüşiji toparlaryň barha beter Awganistana we Pakistana aralaşmaga synanşmagy hemde agzalyan toparyň Merkez Aziýa salmagy mümkin howp ýaly ýagdaýlar gözüňde tutulanda elbetde Merkez Aziýa ýurtlary tarapyndan bu urda käbir çäreler görülýär. Bu nukta nazardan serederimizde Türkmenistanyň howpsuzlygy Awganistanyň howpsuzlygy bilen bagly. Türkiýanyň Awganistandaky täsiri bolsa Türkmenistan we Merkez Aziýada ýerleşýän beýleki ýurtlaryň nukdaý nazaryndan mühim bir faktor bolup durýar. Şunuň üçin Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasyndaky hyzmatdaşlyklaryň diňe energiýa we sowda bilen çäklenmän gelecekde şunuň ýaly temalary hem öz içine almagy mümkin. Sebäbi terhedini goramak tagallasynyň çäginde Türkmenistan dürli mümkinçilikleri gözden geçirmeli bolar. Sınır güvenliği başta olmak üzere bölgedeki teröre karşı bir takım arayışlar içerisine itebilir diye düşünüyorum. Ankara'da yerleşen Gazi Üniversiteti'nin halkara gatnaşykları bölümünün profesörü Mehmet Seyfettin Erol bilen geçiren söhbetleşigimizi dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň maglumatlaryny kontakty sosial ulgamynda hem izarlap bilersiňiz. Ol ýerde ýurdun içinde we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap izarlap bilersiňiz. Şeýle-de kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyzda Azat Habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Azatlyk radiosynyň bu kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözlew bölümine Azat Habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Aşgabatda köp gatly ýaşaýyş jaýlaryň ýokursundan qiýada penjireleriň öňündäki çanak antenalary aýyrmak çäresiniň dowam edýändigi habar berilýär. Maglumata görä paýtagtyň ýaşaýjylaryna çanak antenalaryň deregine iki mümkinçilik ödürlenýär. Eýsem bu iki mümkinçilik haýsylar? Bu soragy Aşgabatda habarçymyz Murat Turban öz maglumatyna jogap berýär. Häzirki wagtda paýtagtyň bir näçe raýonlaryna çanak antennalar aýrylýar. Olaryň ýerine adamlara iki mümkinçilik ködürlenýär. Aştunyň telefon liniýalary arkaly berýän IPTV hyzmaty we Türkmen Telekomyň eýçiligindäki taamlaryň uçaklaryna oturdulan antennalardan çekilen kabel diýip adlandyrylýan telewiziýa. Ünsü özüne çekýän esasy ýagdaý bu iki edaranyň hem hökümetiň eýçiliginde hereket etmegi we şol liniýalardan halk köpçüligine hödürlenýän telekanallaryň operator ýagny onu hödürleýiji tarapından kesitlenmeli. Çanak antennalaryň ornuny tutmaly Türkmen Telekom döwlet elektro aragatnaşyk kampaniýasynyň kabel telewiziýa diýip adlandyrylýan bu hyzmaty 2007-2008-nji ýyllarda hödürlenip başlandy. İlki başda Türkmen Telekom bu hyzmaty häzirki ýaly giňgerme eýe bolman diňe protokol köçülerini käbir ýaşaýyş jaýlaryny öz içine alýardy. Emma häzirki döwürde Aşgabatyň parahat 1-2 mikroraýonlaryna hem de
6-njy, 5-nji we 30-njy mikroraýonyna köçelerin gyrlaryndaky ýaşaýyş jaýlarynyň diwarlaryna we çöklerine çanak antennalar aýrylyp, olaryň derine Türkmen Telekom'un kabel telewizion diýip adlandyrılan hyzmaty hödüredilýär. Bu kabel telewizion ýaşaýyş jaýlaryna çanak antennalarynyň sanyny azaldyar. Häzirki döwürde ýaşaýyş jaýlarynyň çöklerine kömelek ýar bolup görünýän ýyllarça antennalar 3-4 sany antenna bilen çalşylyp, şolardan her bir öýe kabel çekilýär. Türkmen Telekom'un bu antennalar köplenç Yamar 90, Türksat we Hotbird Sputniklerine baktyrylan. Bu antennalardan esasan Türkmenistanyň ortasyň, Türkiýanyň we käbir beýleki daşary ýurtlaryň telekanallarına tomoş edip bolýar. Algylan Türkmen Telekom'un kabel telewizion diýilip adlandyrılan hyzmatynyň başga çanak antennalaryň ornuny tutmaly ikinji alternatiwa bolsa aşgabadan telefon ulgamy döwlet edarasynyň ýa-da HTÜ-nyň IPTV diýilip adlandyrılan hyzmaty. 2013-njy ýylyň noýabr aýyna girilen bu hyzmat adaty telefon liniýa arkaly ýaýratylýar. HTÜ-nyň bu IPTV hyzmatynyň playlistine girilen telekanallary operator, ýagny hökümete degişli bolan şol edara kesitleýär. HTÜ-nyň IPTV playlistinde 102 sany kanal bolup, şolaryň 4 sansı Türkmenistan radio kanallary, Türkmenistanyň 7 san telekanallardan başga IPTV-niň playlistindäki telekanallaryň aglawaty Ortaýadan we Türkiýanyň telekanallary. Bu playlistde Euronews, BBC, Al Jazeera ýaly käbir beýleki daşary telekanallary häzirlikçe görkezýär. Emma Azatlyk radiosyny dinläp bolmaýar. HTÜ-nyň playlistine Azatlyk radiosy girilmändir. Bundan başga da paýtagtyň köp raýonlaryna bir telefon boýunça bir telewizori HTÜ-nyň IPTV hyzmatyna biriktirip bolýar. Ýani ýakyna bu kärhana müşteriniň ikinji ýa-da ondan hem köp nokotlary ýa-da telewizorlaryny IPTV hyzmatyna biriktirip biljekdigini aglan etse-de, häzirlikçe bu mümkinçilikden diňe elit diýip adlandyrılan ýaşaýyş jaýlarynyň ýaşaýjylarynyň peýdalanyp bilýändiklerini HTÜ-nyň adynyň tutulmagyny islemedik iş garaýdýar. Bu jaýlarda internet kabelleri çekilen, şol sebäpden olara 5-6 sanlygy IPTV nokotyny çekip bolýar. Beýleki raýonlardaky jaýlarda bolsa kabeller köne diýip HTÜ-nyň adyny tutulmagyny islemedik iş garaýdýar. HTÜ-nyň IPTV-siniň signalynyň kesilip durýan mahal hem seýrek däl. Mahal 15 minutlap signal etýän bolsa, käwat ýarym saatlap signala garaşmaly bolýandan müşterilerin käbirleri aýdýarlar. Emma bu kemçilikleri aramazdan Türkmen Telekom'un kabel telewizionyasy we HTÜ-nyň IPTV hyzmatlarynyň paýtagtda ýakyn geljekde çanak antennalaryň ýerini eýlemegine garaşylýar. Habarçymyz Murat Uranyň hem maglumatyna belenişi alyp paýtagtyň ýaşaýjylarynyň çanak antennalaryň deregine iki mümkinçilik ödürlenýär. Biri HTÜ-nyň beýlekisem Türkmen Telekom'un hyzmatlary. Aşgabatly ýa-da Jaman Murat Bugaýew hödürlenýän bu mümkinçilikleriň birinden eýýän peýdalanýar. Biz bir salym öň onuň bilen söhbetdeş bolup, bu mümkinçiliklerde hödürlenýän hyzmatlar barada gurrun bermegini soradyk. Häzir şol söhbetdeşligimizi etjäs. Aman Rada, siz haýsy kabel liniýasynyň peýdalanýaňyz? Ben plan kabel liniýasy we aýdyp biljekde men bir juda beretligim ýok. Öňe biz 2009-njy ýyldan bäri kabel liniýasynyň ullanýar. Şol biziň öýümizde gelýän kabel telewizion arkaly 500-den owraga tele programma seredip bolýar, 100 töweregim radio programmany dinläp bolýar. Zerur bolan halatynda Türkmen Telekom'un montörlerini ýörüýte telefon bar, şo bilen çağırýan edýän hyzmatlar muhtuna bolýar. Kämil irka etmänem gelip gidip bejerýärler. Aman Rada, onu sizin aýdyşyňyza görä siz Türkmen Telekom'un hödürleýän kabel liniýalarynyň peýdalanýaňyz şeýlemi? Hawa Türkmen Telekom'un hödürleýän kabel liniýasynyň peýdalanýar. Aman Rada, haýsy ýurtlaryň telekanallaryny ýa-da radio gepleşiklerini dinläp bolýar ýa-da tomoş edip bolýar? Bira Orta Aziýa ýurtlarynyň telekanallaryna seredip bolýar. Onsoň Ortaýadyň telekanallaryna, Ýewropanyň juda kän sanly ýurdunyň telekanallaryna seredip bolýar. Arap ýurtlarynyň, Eýranyň telekanallaryna seredip bolýar. Radio kanallar hakkında aýdýan 100'den köprek radio kanal var. Şonu da ählisin bir öz isleýän raýatlaryny dinläp bolýar. Türk, Ors, Özbek, Täjik, Kazak, Kırgız radio kanallarını dinläp bolýar. Şondan ondan bir ýene de aýdýmazlar. Şol Azatlyk radio stansiýasynyň da dürli dillerde berilýän kanallaryny dinläp bolýar. Aman Rada, Azatlyň türkmen diline radio gepleşiklerini hem dinläp bolýarmy?
Hava 217. Radio kanal şol Türkmenistan'ın Azatlyk radio stansiyasının radio kanaly 217. kanal. Onu arkayn dinläp bolýan şu wagt men öz bilýänimden şol mir mikrofondakylar beýlekerlerdakylar köp dinleýärler, onu aýtmaklaryna görä elitin zaýda ýaşaýanlaryň käbir dinläp bilmeýärmisin, hamana olara çekilen kabel liniýalaryna şol radio kanallary ýokmuşunda ýaşaýjylaryň aýtmagyna görä. Ne amanrada häle belläp geçdiňiz de, meselem käbir elitin jaýlara çekilen kabel liniýasynyň azatlyk ýaly habar telekanallaryna ýa-da radio gepleşiklerini dinläp tomoşa edip bolmaýanyny eşitdim diýdiňiz. Çanak antennalaryň deregine hödürlenýän iki san alternatiwa bar. Biri Aştu, birim Türkmen Telekom'un hyzmatlary. Ýa hem belläp geçdiňiz Türkmen Telekom'un hyzmatlarynda azatlygy dinläp bolýarmyş. Ýöne Aştuda azatlyk ýaly käbir telekanallary ýa-da radio gepleşiklerini tomoşa edip bolmaýanda ýa-da dinläp bolmaýanyny aýdylýar. Indi Türkmen Telekom'da azatlygyň ýa-da şuňa meňdeş telekanallaryň geljekde saklanyp galjagyny kepil etýän zat barmy? Ýagny näme kepil etýär? Sebäbi Aştuda eýýäm ýok. Edil şuna şol telekanal Türkmen Telekom'dan ayrılacakmısın ilen gurrun mena kulağıma ilen okduğunu şeyler akıyakdayda yurttu köp perden aňyrtyny sözülýär. Nemet bu terişdeleriniň üstü bilen habar alyp bolýar, ne habar beriş terişdeleriniň üstü bilen on şo ýurtda bolup geçýän sunýal zatlar hakynda habar alyp bolýar. Alyp bolano, habar alyp bolano, kol bir ýap kaplaryň aňyrtyna getirilýär. Şol üçin muny Türkmen Telekom'un hödürleýän programmasyny hemişerik durur ýa-da erte bir gün aýrylar diýip aýdyp bolano bir düşýär ýa-da bolýar ýanky diýenim ýurt ýapyk ýurt. Amanrada Aşgabatdan gepleşigimizde atnaşyp beren gurulmaňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiňiz rawat bolsun. Hormatly dinleýijiler, çanak antennalaryň deregine hödürlenýän hyzmatlar barada siz näme pikirde? Bu baradaky pikir garaşlaryňyzy, belliklerinizi, öz başdan geçiren tejribeleriňizi biziň bilen paýlaşyň. Biziň metbuat email belgisi gmail.com email adresimde hatur edin. Ýa-da Moskwadaky telefon belimiz 7926 236 04 55 jaň edin ýa-da SMS ýazan. Şeýlede hormatly dinleýijiler, biz şu gün ýer bilen Facebookdaky we Wkontaktdaky okuyjylarymyzdan siz 8 martda kime nähil sowat berme planlaşdyrýarsyňyz diýip soradyk. Bu soraga käbir okuyjylarymyzyň galdyran jogaplaryny häzir siziň dikkatiňize ýetirmekçi. Facebookda Esma Nur adly okuyjymyz hiç kime maňa sowat bersinler, ejeme bereýin diýsem, ejemem gyýdonlarmym Türkmenistanyny diýip öz tesbirini belläpdir. Gulatly beýleki okuyjymyz bolsa hiç kime sowat berjek däl, maňa gül bersin diýip ol hem öz tesbirine şeýlerek jogap alypdyr. Durdy Meret atly beýleki okuyjymyz kyn soraw diýip gysgaçyk öz jogabyny beýan edipdir. Bawa Han atly beýleki okuyjymyz bolsa hökman bayrama garaşmak gerekdir. Elimizden gelen wagtda sowat bermeli diýip öz tesbirine belleýär. Wkontaktda Guwan atly okuyjymyz klass ýoluşjymyza sowat berjek bolýan diýip öz tesbirine belläpdir. Hormatly dinleýijiler, siz hem her gün biziň efire geçjek maglumatlarymyzdan käbirler barada öz pikir araýşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isteseňiz, sizi hem Facebook we Wkontaktdaky sahypalarymda goşulmaga çağırýas. Bulgamlarda bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Şunuň bilen habarlar günnelik programmamyzda geçirip oturýas. Ýarym saatyň dowamında studiýada siz bilen men Sehra boldum. Sazla ara kesmäniň ýa-da gepleşigimizde ýazgyda dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzdan aýrylma.